Ahmet, yürü! Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun garaşdyrys. Bir tarap yurdumyz konstitusiýanyň we döwlet baýdygynyň güni münasibetli gurulýan goşa bayram belledi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky konstitusiýa binasynyň we baş baýdygynyň ýanyna milli sinenamamyzda möhüm orun eýleýän şanly sinelleriň hormatyna guralan dawarlar gatnaşdy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz Köpetdağyň etegindäki güzel künjeklerin birine yerleşýän konstitusiýa binasyna geldi. Şu ýyl watanymyzyň taryhynda üren uly ähmeti bolan esasy kanunymyzyň kabul edilmeginiň we mukaddes tugumyzyň esaslandyrylmagynyň 30 ýyllyk senesi bellendiýär. Döwlet nişanlary halkymyzyň sarsmaz bütewligini, onuň parakatçylyk, insanperwerlik, hoşniyetlilik we dürejlik ýaly asylly ýörelgelere üýtgöksiz ıgrarlydygyny alamatlandyrýar. Şanly senem nasip etdiği buyurdy Türkmenistanyň döwlet senaty ýanglandy. Sonra hormatly prezidentimiz watanymyzyň öz ygtyarlygynyň, döwlet esaslarynyň we onuň demokratik görelgeleriniň bitewligini, halk häkimiýetliginiň göpatyrlyk we häzirki döwürde münasip derejede dowam edýän däplerini alamatlandyrýan konstitusiýa binasyna ajaýyp güllesesini goýdy. Sonra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow konstitusiýa binasyna gülleselerini goýdylar. Şeýlekem dawara gatnaşlaryň ekleti, asyrlar aşyp gelýän dünýäni soluk ýörelgelere eýrip, ýurdumyzyň baş şäheriniň gözel künjegine ýerleşýän konstitusiýa binasyna güldeselerini goýdylar. Munyň özi taryhyň dowamynda türkmen halkynyň milli gymmatlyklary hormat goýmak ýaly ýaxşy desturlarynyň häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede üstürlýänliginiň aýdyň beýanly görüldi. Hormatly prezidentimiziň şanly senem nasip etdi Türkmen halkyna iýeren gutlugyny bellenşýäli. Mundan 30 ýyl ozal milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esaslaryny düzýän ýörelgeler, demokratik taglimatlar, halkara hukugynyň kadary bitewleşdirilen konstitusiýamyzyň kabul edilmegi, baky jewitligimizi, insanperwerligiň bilint maksatlaryna, paragatçylyk süýjüligi we dostlyk ıgrarlygymyzy alamatlandyrýan haly gölleri, zeytun ballajyklary, 5 ýyllar yarıma şekillendirilen döwlet baýdamynyň düredilmegi bilen demokratik, hukuk we dünýägi döwletimiziň binýadyny pogtalandyrmakda aýgytly
ädimler ädildi. Türkmenistanyň itaat kanuny adamy jemgyýetin we döwletiň iň ýokary gymmatly hökümine kefiýetläp, raýatlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň ygtybarly kepili. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň paratatly ýol başlygyna amala aşyrýan watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmegine, ýekli halkymyzyň bagtyar hemde abadan durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirilen durmuş ykdysady özgertmeleriniň ygtybarly bünyady bolup durýar. Häzirki döwürde ýurdumyzda demokratiýanyň we kanunçylygyň mundan meýlekde berkidilmegine, adamlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň putrandyrylmagy üçin amumy öz üçin pajarlamagyna gönükdirilen eger türlü işler amala aşyrylýar. Pederlerimiziň ruhy mirasymyz baradaky pikirleri we nesillerine wesiýet eden watany söýmek, oňa wepaly gulluk etmek, anam, hoşniyetlilik we adalatlylyk ýaly asylly görelgeleri ýurdumyzyň esasy kanunynyň özüni düzýär. Häzirki döwürde Türkmenistan garaşsyz ýurdumyzyň konstitusiýasynyň kabul edilmeginiň 30 ýyllygyny bellemek bilen paýgasy pederlerimiziň görelgelerine uly hormat sarpa goýýar we ýurdun taryhynyň belentligini göz ýetirýär. Ýurdumyzyň konstitusiýasy özüniň esasy urlaryny saklamak bilen bir katarda döwletimizde amala aşyrýan özgertmeler durmuşyň ähli ulgamlarynyň tazaşykly özüşi nazara alynıp baýlaşdyrylýar we kämilleşdirilýär. Häzirki döwürde ýurdumyzyň konstitusiýasy özüniň düýp mazmuny, felsefesi we adam hukuklary baradaky ähli jarnamanyň, raýatlyk we fiýazy hukuklary hakkyndaky halkara resminamasynyň, ykdysady, durmuş we medeni hukuklary baradaky halkara resminamasynyň esasy ýörelgelerini hemde ugurlaryny özüne jemleýär. Kaşan binanyň ýanynaky meýdança dürli öwüşgünli al elwan güllere beslendi. Munyň özi merdany halkymyzyň garaşsyz bitarap watanymyza, pederlerimiziň süýüp ýaşan topragyna erkin ýaşamak we öňürjükli ýekmet çekmek, häzirki döwürde döwletimiziň kuwatyny hassa artdyrmaga münasip goşunt goşmak bagtyna bolan bu ýysanjyny alamatlandyrýan görnüşleri gülli. Şanly senleriň hormatyna gurulýan dabara, soňra paýtagtymyň günorta künjeginde ýerleşýän we 133 metr belentligi bolan üstünde erkany parlayan Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň ýanynaky meýdançada dowam etdi. Ak mermerli paýtagtymyň güzel künjeginde ýerleşýän belent başly baýdak üstüni şäheriň dürli künjeginden görünýär. Mukaddes tuğumyz halkymyzyň watan söýjilik, watana bolan çuňur söýgi, belent dürüjlik ruhyaly bagasyz gymmatlyklaryny alamatlandyrýar. Bu ýerde şanly senanyň hormatyna Türkmenistanyň döwlet senaty ýanglandy. Soňra hormatly prezidentimiz belent başly mukaddes tuğumyza ajaýyp gül çemenini goýdy. Döwletimiziň mukaddes tuğy milli ýörelgeler, ruhy gymmatlyklar bilen bir bitew sazaşygy emele getirip, döwürleriň we nesilleriň ara baglançygyny özüne jemleýär. Şeýlekem paýtagtymyzyň baş bedegine urlen we halkymyzyň bagtyarlygynyň, ýurdumyzyň abadançylygynyň esasy şany bolan belent başly baýdak sütünni Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa ajaýyp gülleselerini goýdular. Soňra bir de guralan dabara gatnaşylar asylly däwe eýerip döwlet baýdagymyza gülleselerini goýdular. Tutuş taryhyň dowamyna halkymyz milli tuğuna aýratyn gadyr goýupdyr. Paýgasy pederlerimiziň belleşýäli adam terbiýesinden belli, ýurt baýdagyndan. Bu jümlede aýratyn çuňur many bar. Hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän paragatçyk söýjülik tiýatratyna, giň halkara hyzmatdaşlygyna möhüm orun berilýär. Ýurdumyzyň mukaddes tuğy, döwletimiziň beýtaraplyk, hoşniyetli goňşçylyk, dostlyk we sevitleýin hemde ähli derejedäki netijeli gatnaşyklary bolan agrarlygyny alamatlandyrýar. Soňky ýyllarda garaşsyz beýtarap Türkmenistan düýpli özgertmeleri amala aşyrmak bilen özüşleriň belentliklerini tarap, bidi wady bilen anamly gadam urýar. Şunda ýurdumyz we onuň ak mermerli paýtagty, siýasy, ilim bilim, dürüjlik, medeniýet urlary boýunça halkara çäreleriniň geçirilýän merkezine urly. Munyň özi ýurdumyzda paragatçylygyň, durnukly üçün pogturandyrylýanlygynyň we dünýä ýurtlarynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşyk etmäge bolan gyzyklanmalarynyň artýanlygynyň nobatdaky beýan bolup durýar. Bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüne, şöhraty pederlerimizden miras galan milli gymmatlyklara, asylly ýörelgelere hormat goýmak, olary häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede ösdürmek işleri, döwlet nişanlaryny şöhratlandyrmak
we olaryň mertebesini belinde götermek taglimaty bilen utgoşukly dowam edýär. Munyň özi ruh belentligiň, sagdymlygyň, bagtyarlygyň we nurany arzuglaryň amal bolýan ýurt höküminde ikrar edilen Türkmenistanyň ähli urlar boýunça sazlaşykly öziş ýoluny çöndüginiň aýdyň beýany bolup durýar. Bugün Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli bayramçyk dabralary ýurdumyzyň ähli künjeklerini giňden ýaýbangandyrdy. Bayramçyk dabralaryna gatnaşyklaryň ruh belentligi we şatlygy Türkmen halkynyň hormatly prezidenti bilen parasatly ýol başlygyna, dürejüň ýoly bilen özüçiň belentliklerini tarap, anamly gadam urýan hemde bagtyarlygyň, nurany arzuglaryň mysal bolýan ýurt höküminde ikrar edilen, garaşsyz bitarap watanymyzda bolan bu ýsanjynyň aýdyň beýanly urly. Şuun, yurdumuzda giňden belirlenýän Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli paýtagtymyzyň günorta künjeginde ýerleşýän konstitusiýa binasyna we belent başly döwlet togumyza gül destelerini goýmak dawarlary tamamlanandan soň Gahrman arkadamyz ak mermerli Aşgabatyň merkezi künjeginde ýerleşýän Inäniň öz şaganyň saglygyny goraýyş ylmy klinik merkezine geldi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow Aşgabatyň merkezi künjeginde ýerleşýän Inäniň we çaganyň saglygyny goraýyş ylmy klinik merkezine geldi. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzda çagalaryň sazlaşykly ösüşini ýola goýmak, şol burwatyň özüni ineleriň saglygyny goramak we berkitmek ornuny döwlet tarapyndan iýligderle alad edilýär. Bir ýerelgeler durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan orlarynyň biri bolup durýar. Hormatly arkadagymyz merkeziň çagalaryň ýürek ketellerini bejeriş bölümine döredilen şertler bilen tanışdy. Gahrman arkadagymyz çagalaryň ýürek ketelleriniň öňüni almak boýunça amaly aşyrylýan toplumlaryň bejergileriň häzirki zamanyň özün talaplaryna laýyk gelmelidigini, şunu lukmanlaryň hünär taýdan iýligderli kämilleşdirilmelidigini bellidi. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senaty ministri Aman Nepezow merkeziň bölümlerini bejergi alýan çagalary degişli lukmançy hyzmatlarynyň berilişi, aýratynda hassa çagalary operasiýa taýýarlamak we operasiýadan soňky dikeldiş çäreleri boýunça alınıp bolýan işler hemde merkeziň mümkinçilikleri barada habar berdi. Bellenşäli häzirki döwürde ýurdumyzda ýürek operasiýasyna meýtäş çagalaryň 220 bar. Bugün endovaskulyar aortik sarpetiş terişdesi ýürek ketelli çagalarda ulanýan terişdeleriň iň täzesi we bejeriş üçin aýratyn ähmiýetli gadaplanýar. Häzirki döwürde ýurdumyzda 100 çaga daýanç şereket ketelleri arly degişli lukmançyk kömegine meýtäç bolup durýar. Gahrman arkadagymyz çagalaryň ýerki ösüşi, olaryň saglygy bilen baglanyşyk meseleleriň oňun çözülmegine, howunarlygy meýtäç çagalara himayet bermek boýunça haýyr takabat gazanat tarapyndan iýligderli alady edilýänini aýdyp, ýurdumyzda çagalaryň hemme taraplaryň sazlaşykly ösüş üçin ýerur bolan serişleriň gönükdirilýänini belledi. Gahrman arkadagymyz taglyk goraýyşlygymyna alınıp bolýan giňerimli işleriň Türkmenistanyň konstitusiýasynda jemgyýetiň we döwletiň iň gymmatly baýlygy diýip kesgitlenilen adamyň saglygy hemde awadançygy baradaky ähli taraplaryň aladanyň aýdyň netijesini belledi. Şeýlekem hormatly arkadagymyz Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meýtäç çagalary himayet bermek boýunça haýyr sakabat gaznasyndan merkezde bejergi alýan çagalar üçin Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň $400.000 meçherdäki pul serişdesiniň goýberilýekdigini aýtdy. Saglyk goraýyş we derman senaty ministri bejergi alýan çagalar üçin zerur serişdeleriň ýeterlikdigini, operasiýa geçirilýän enjamlaryň häzirki zamanyň iň kämil enjamlarydygyny we olarda çylşyrymly bejergi işlerini amala aşyrmak üçin ýokary derejeli şertleriň bardygyny aýtdy. Bu enjamlarda açyk we ýapyk bejergi geçirmek mümkinçiliginiň bardygyny aýratyn bellemek gerek. Gahrman arkadagymyz bu ýerde bejergi alýan çagalar üçin döwlet derejesinde alada edilýändigini, ýola goýulýan lukmançyk hyzmatlarynyň has netijeli bolmak ornuny berur serişleriň gönükdirilýänini aýtdy. Şonuň bilen baglykda häzirki döwürde ýurdumyzda sagdym durmuş ýerleriniň putulandyrylmagy, aýratynda ineleriň saglygynyň degişli derejede saklanmagy ornuny berur tagallary edilýär. Hormatly arkadagymyz ilki bilen ineleriň saglygynyň berkitilmeginiň wajypdygyny çekip, sagdyn ine bolmasa, sagdyn çaganyň bolmajakdygyny aýtdy. Şunda jemgyýetimizde insan saglygynyň berkitilmegi bilen baglanyşykly meselelere mühim ähmiýet berilmelidir. Soňra Gahrman arkadagymyz häzirki döwürde operasiýa edilmegine taýýarlyk boýunça lukmançyk hyzmatlaryna alýan çagalar we olaryň ýeni talary bilen söhbetleşmeli. Ben Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Durdyýew doktor. Gahrman arkadagymyz siz biziň çağlarymyza edip beren uly
Kaladalarına da, atal kaladalarına da ele yüreğinden köp sağ olsun aytýarym. Sizin canına sağ, ömrüňiz uzak. İşinizde üstünlükleri aç barmağını tüysürüğümüzden ardım edeceğim. Benim size bir koşuluk kayıt vereyim. Haydani. Sağ tarafa seresem alma buğday narma. Cep tarafa seresem ak mermerli caylar var. İnne asmana seret yaşıl baydak parlaya. Sağ ol Serdara. Çağalar sersiye. Ay tuğulemet. Halkymyzyň her bir raýatynyň saglygy barada kalady. Bugün hormatly prezidentimizin paratatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet ýasatynyň ileri turýan orlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzda ilatyň şol sanyna ýüzüp gelýän ýaş nesilleriň we eneleriň saglygyny goramak hemde pogtulandyrmak, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýölgelerini berqarar etmek ornuna bilen tepkitleri getirildi. Şunun bilen baglanykda Gahrman arkadagymyz hugunarlygy meýtek şagylara himayet bermek boýunça haýır sagabat gaznasyndan degişli ýardym beriljekdigini belledi. Hemde gyýjagadyň tiz sagalmagy baradaky arzularyny aýtdy. Üstünlük arzulayın alet etme. Lukmanlamız yoktu. Yahadi beğeniyen adamın dünyada anarvaşı gerekli erdirmanlığına komediye. Bu bir yurdumu var, halkımı var, ağlıyor. Arkadan, gerdanı var. Hiç alet etmem kovulur. Soňra Gahrman arkadagymyz operasiýa edilmegine taýýarlanýan çağlaryň saglyk derejesi, olary edilýän lukmançyk hyzmatlarynyň aýratynlyklary bilen tanışlygyny dowam etdi. Salam. Salam Mehriban arkadağımız. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Nartaş Nurmuradowa. Mehriban arkadağımız biziň çağalarymyzyň saglygy üçin bir näçe mümkinçilikleri döredip çağalarymyzyň aladasyny etýänimiz üçin biz size ene ýüregimizden sag bolsun aýtýar. Siziň janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, tutýan tutumly işleriňiz elmedam rowaj alsyn. Oglum arkadağımyza bir goşgy aýdyp ber. Ay. Türkmen halkı halallar, İgrendigi xayamda, Atavavandı sure, edep barsı talandar. Ay tuğulemet. Gahrman arkadagymyz bir ýerde bejergelýän çağalaryň dowly sagalýança gödөгçülükde saklanjakdygyny we olaryň sagalyp diň duşlary bilen durmuşyň ködürini görüp ýaşamak üçin dirur gollawlaryň beriljekdigini aýtdy. Gahrman arkadagymyz ýurdumyzyň her bir raýatynyň arkasynda dag ýaly bolup döwletimiziň duranlygyny, halkymyz üçin ýokary derejeli şertleriň düredilýändigini, adamlaryň her biriniň şol mümkinçiliklerden peýdalanmagy hem haklydygyny, hem hukuklydygyny aýratyn belläp, oglanjygyň tiz sagalmagyny arzu etdi. Ay gayret ne? Öyle mi? Kovuca bolar. İnanmışı boğulurman. Arkadağımız etken koymamız için. Böyle. Yeni kaklaşan mı? Ay tuğulemet. Sarama oturur. Canlı Sağ ol. Soňra Gahrman arkadagymyz operasiýa edilmegine taýýarlyk boýunça lukmançylyk hyzmatlaryny alýan çağalar we olaryň ene atalary bilen söhbetleşigini dowam etdi. Salam, olma sana. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy için oraýda. Köp dağılır, sağlık için atal kaladalarına. Canımız sağ, ömrüňiz uzak bolsun Mehriban arkadagymyz. Sağ ol. Salam Mehriban atamsan. Siz etken aladağınız için ben size köp sağ olacağım. Ay bala, ay bala. Otur. Operasiýa taýýarlyk görmek boýunça lukmançylyk kömegini alýan çağalaryň ene atalary, ösüp gelýän ýaş nesilleriň saglygy hemde taýdaşyky ösüş ugruna döwlet derejesinde ýygyrly alada edilýän üçin Mehriban arkadagymda we arkadagly serdarymda tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler. Mehriban arkadagymyz bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüne, ýedi diýarymyzda döwlet adam çynyrdyň şygary baş ýürelge edilýän döwlet siýasatyna, adamlaryň saglygy, olaryň bagtyar durmuş barada kaladanyň möhüm orun eýilýänini belledi. Hemde gyýjagadyň tiz sagalmagyny arzu edip, olar bilen hoşlaşdy. Onda sağ olmaydım. Öyle sağ olun ondan. Alan etmen helmeden kovular. Tamam mı? Soňra Gahrman arkadagymyz ýurdumyzyň saglyk goraş we derman senaty ministri bilen çağalaryň erki ösüşi, olaryň saglygyny goramak we keseleriň öňüne almak boýunça bar bolan meseleleri ara alyp maslahatlaşdy.
Hormatly arkadagymyz ketellerin öňüne almakda maşgara lukmanlaryna mühim ornuň degişdigini belläp, olaryň işini döwrüň taramly alaýak derejede kämilleşdirmegiň, ketellerin öňüne çäreleriniň netijeligini we lukmanlaryň dispanser gödäwçiligini ýokarlandyrmak meseleläriniň mühimdigini belledi. Şunda hassahanalarda saglyk öýlerini tutuş halkymyzyň ilkinji nobatda bolsa çağalaryň we eneleriň saglyk ýagdaýy iýdigderli gödäwçilikde saklanmalydyr. Şeýlekem häzirki döwürde pandemiýa ýokanjy bilen baglanşyk meseleler tomuzky din jarş mewsimining ýakynlaşyp gelýänini nazara alyp, ýurdumyzyň şypahanalaryna, din jarş merkezlerine, aýratynda awada milli syýagatçyk zowlugyna mewsime taýýarlygyň derejesi barada pikir alşyldy. Bellenşäli bir ugurda ýürüýte toparlar döredilip, ýurdumyzyň şypahanalarına we awada milli syýagatçyk zowlugyna degişli arasaçylyk we öňünalş işleri ýerine getirilýär. Şonlukda olar tomuzky din jarş mewsimine taýýarlanýar. Minister Gahryman arkadagymyň başlangyçlary bilen taglyk oruç babatda ýoly goýulan Türkmen-German hyzmatdaşlygyny dowam etmek maksady bilen lukmançylygyň dürli gurlary boýunça lukmanlaryň 150-sini Germaniýa Federativ Respublikasynyň ýöňdebarjy klinikalaryna hüner kämilligini ýokarlandyrmak we tejribe alşmak üçin iş saparyna uğratmagyň. Şeýlekem häzirki döwürde dünýäde epidemiolog ýagdaýlaryň gowlaşýanlygy sebäpli bu döwletiň tejribeli hünärmenler gullugy bilen hyzmatdaşlygy dowam etmek işleriniň gözüňde tutulýanyny aýtdy. Hormatly arkadagymyz bu hyzmatdaşlygy dowam etmegiň iki ýurdun taglyk oruçlygyny ösdürmekde we ilatyň saglygyny goramakda oňy netije berýänligini gözüňde tutup, ministriň tekliplerini gollaýanyny belledi. Söhbetdeşiň barşynda Aman Epetov Arçman şypahanasyna 400 orunlyk goşmaça binany gurmak üçin şypahananyň mümkinçilikleriniň almataýdan öwrenilmegi babatdaky işleriň ýerine ýetirişi, şeýlekem daşoguzda köp ugurly hemde onkologiýa hastahanalarynyň açyp ulanmagy berilmegine taýýardygy barada aýtdy. Mehriban arkadagymyz ýurdumyzyň şypahanalarynň, din jarş merkezleriniň, awada milli syýagatçyk zowlugynyň mewsime taýýarlygy hemde daşoguzda 450 orunlyk köp ugurly we 150 orunlyk onkologiýa hastahanalarynyň açylmagy dowlat taýýardygy bilen baglanşykly maglumatlary hemde lukmançylykda halkara hyzmatdaşlygy baradaky teklipleri arkadagy serdarymyza ýetirjekdigini aýtdy we saglyk oruçlygymyna alınıp bolýan işlerde üstünlikleri arzu edip birden ugrady. Şuun garaşdy. Hemişil betar Türkmenistan diýarymyzda goşa bayram, goşa toy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdygynyň güni ýokary ruh welentlik bilen giň ýerimde bellenip geçildi. Şanly Senebaşynyň bayramçylyk şäherleri bagtyar halkymyzyň göwün guşuny gandyrıp, şadlygyny şadlyk goşdy. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni münasibetli Ahali vilayatynyň Göktepe tarabynyň Azgan şähersindäki Berdimuhammed Anaýew adyndaky 27-nji orta mektebinde Mehriban arkadagymyň atasy watançy esker Halipa Mollum ilhalar Adam Berdimuhammed aganyň hatyrasyna binadan ýadygarlygy tergülleseler goýulyp taqdim edildi. Äne o ýerine mukaddeslik meýdançasyna vilayat derejesine geçirilen dawara baý many mazmuny eýe boldy. Dawara ýurdumyň döwlet senatynyň ýerine ýetirilmegi mukaddes ýaşyl tuğumynyň arasmana galdyrylmagyna maşany. Baş kanunyň baýdagymyň gözü başy diýen atylan Ahali vilayat häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň guramakdaryna geçirilen bayramçylyk dawarasy diýsen gyrykly boldy. Bu ýerde gutluk sözleri bilen çykyş edenler dünýäniň çar günjüne pasardaýan döwlet baýdagyna bolan ýürek buýsunçlaryny şahyrany sözler bilen beýan etdiler. Hemde ýurdumyň bagtyar halkyny hormatly prezidentimiz halkyň arkadagly zamanasy ile baglan edilen şu ýylla Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde mukaddes döwlet baýdagymyň güni bilen mekirli gutladylar. Hemde hemmeler o başlyklar üstünlikler arzu etdiler. Sonra dawaranyň dowamy vilayatyň ustad medeniýetimde sunugat işgärlerine bayramçylyk kışlaryny utgaşyp gitdi. Ýerine ýetirilen joşguny mukam bolup ýanglanan aýdym saatlarda, tanslarda, edebi saatly kompozisiýalarda garaşsyz hemişeli betarap Türkmenistan watanymyzyň dünýäniň çar günjüne ýalkym saçýan mukaddes ýaşyl baýdagymyzyň arkadagly serdarymyzyň baş bolmagyna berhara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe aqbaly göterilen Mehriban halkymyzyň wasfy belentden ýetirildi. Şany sene münasibetli vilayatyň Bäherden etrabynyň Arçman şäherçetiniň medeniýet öýünde vilayatymda Bäherden etrapy häkimlikleriniň vilayatyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen aýdym saatly çäherlerim şadlyk şowkyna wetlendi.
Arkadaşlı serdarymyzyň bayramçylyk münasibetli türkmen halkyna iwren gutlagynyň ruhlanan Balkan vilayet merkeziniň ýaşaýjylary ertekä bilen baş waýdak meýdançatyna geldiler. Balkan vilayet häkimliginiň hemde jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde geçiren dawarasy arkadaşly serdarymyzyň paýhasy Bagt kanuny bakylygyň baýdagy ýyly atlandyrly. Belenten ýanglanan döwlet senamydan boýsunçly mukamatsyna erkana pasardaýan ýaşyl togmaz al asmana göterilenden soňra bu ýerde ýaýwanlanan çykyşlarda ýurdumyzda bolup geçen äger türlü taryhy özgörtmeler, gazanalyan bilen sepketler, mukaddes ýaşyl togmaz baş kanunymyz barada boýsunçly sehhod edildi. Aydym sala çykyşlarda konstitusiýamyzyň hemde mukaddes döwlet baýdamynyň wasfy öz münasib beýany tapdy. Soňra bayramçylyk dawarasy Balkan vilayet döwlet drama teatryna geçirilen dawaral maksat bilen dowam etdi. Onda berqara döwletiň täze iýamynyň galkynyş döwründe tutuş ýurtda bolşy ýaly Balkan vilayetinde durmuşa ornaşdyrylan äger türlü özgörtmeler anyp bolýan dünýä nusgulak işleri barada boýsunçly gurrun edildi. Balkan Awaşegarna Türkmeniň Agoý binasynda geçirilen bayramçylyk dawarasy şatlyk şowkyna wetsenni. Vilayetin ustad bagşa sadanalary estrad aýdymçylardyr çeper höwüşçülere çykyş edip dawarat nazarlara şatlyk paýladylar. Berqara döwletiň täze iýamynyň galkynyş döwrüniň belent ösüşlerinden ruhlanan kalpary şatlyk boýsunçly noly Balkanyň medeniýet hemde sungat işgärlerdir. Talip ýaşlarynyň hoş owarly boýsunçly çykyşlaryna bagtyar durmuşymyň halkyň arkadagy zamanasy ýeriniň wasfy belent halkyň arkadagy zamanasy ýerine bellenilýän Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni münasibetli dawralar ertegerden başlandy. Joşgyna wetselen kanunyň baýdagy meň baky aýdymym diýilip atlandyrylan dawarany Daşgawy vilayet şäher häkimlikleri bilelikde guradylar. Daşgawy şäheriniň baş waýdak meýdançasyna döwlet senamynyň owadasyna ýaşyl togmynyň ýokary aldyrylyny dawaralaryň başyny başlady. Hormatly prezidentimiziň bu ajaýyp goşa bayram münasibetli iwren gutlagynyň dawarat nazarlary ýetirilmegi hemmilerde aýratyn täsir galardy. Bu ýerde gutlak sözler bilen çykyş eden adamlar arkadaşly serdarymyzyň başlanmagyna gazanalýan beýik ösüşler şany seneleriň terbiýeçilik ähmeti ýurdumyzyň bütün dünýäde barha artýan awraý atabawalarymyzyň ýaşyl togmyza goýýan uly sarpasy türkmen milletiniň döwlet guruluşyna eýilýän orny şeýlede kanunymyzyň türkmen halkynyň ruhy we demokratik ýörelgelerini milli bütewligi hemde agzybirligi dogrusynda boýsunçlyň gurrun etdiler. Sahnusatlarynyň ýerine ýetiren çykyşlarynyň her birine oşa mukaddesligimiň wasfy ýetirli. Vilayet medeniýet müdürläriniň tansoporlarynyň estrad aýdymçylarynyň bayramçylyk münasibetli taýýarlan çykyşlary aýratyn täsirligi bilen tapatlandy. Ýerine ýetirilen çykyşlarda ady elime dolan berqara döwletiň täze iýamynyň galkynyş döwri, hormatly prezidentimiziň arkadaşly serdarymyzyň amala aşyrýan beýik işleriniň kanunymynyň hemde ýaşyl baýdamynyň wasfy belentden ýetirildi. Diyarımyzyň Lewap vilayetinde da şanly sene Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdanyň güni şatlyk şowkuny bilen ýokary hukumatda belenip geçirildi. Ertegerden vilayetiň baş waýdak meýdançasyna döwlet senamynyň belenten ýanglanmagyna mukaddes ýaşyl togmaz al asmana gallarly. Soňra goşa bayramyň şanyna bayramçylyk çykyşlaryna giň gerim berli. Çykyş edenler döwletimiziň konstitusiýan guruluşy, milli konstitusiýamyz, ýurdumyzyň ösdirilmegine, täze kämil kanunçylyk namalarynyň kabul edilmegine, baş kanunymyzyň ähmeti döwletliligiň belent nişan hükmünde belentlerden belentde parlayan mukaddes döwlet baýdamyz hormatly prezidentimizden parasatly başlanmagyna berqara döwletimizde amala aşyrýan tutumly özgörtmeler hakyna boýsunçly gurrun etdiler. Vilayetiň medeniýet hemde sungat işgärleriniň ruhy bilen çykyşlary belent owarlarda ýanglanan ajaýyp aýdymlar, tansoporlarynyň gowunlary göterji çykyşlary, tanslary dawaranyň şowkuny hasa artyrdy. Aýdym saatlarda erkana durmuşymyz esretli zamanamyz berqarar watanymyz ýurdumyzyň baş kanuny döwlet togmaz arkadaşly serdarymyzyň rowazy işleri ullan wasp edildi. Bayramçylyk şäherleri Lewap vilayet häkimliginiň vilayetiň jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryna adyl kanun parla togma ady bilen geçirilen aýdym saatly dawara bilen dowam etdi. Ustad aýdymçy ýaşlaryň Lewapyň ýürüýte sungat mektebiniň talipleriniň şeýlede körpen etdiň ýerine ýetiren mahmal owaly aýdymlary dawaranyň joşgyny has artyryp ýokary ruhunetlige wetsenni. Tansoporlaryň ýürekleri joşturjy tanslary täsirli folklor çykyşlary ýatdan çykmajak duýgulary oýardy. Halkyň arkadaşly zamanasy ýylyna ýurdumyzyň Mary vilayetinde de Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdanyň güni münasibetli gowun göterji dawralar ýokary hukumatlyga weteni vilayetyň ilatynyň halkymyzyň bu goşa bayramçylyga bolan begenjiniň hemde boýsunçynyň aýdyň alamatyna görli.
Şany sene münasibetli Marg vilayet häkimleriniň goramagyna Marşagarynyň baş baýdak meýdançysyna geçirilen bayramçylyk çeýresi aýratyn ýokary okunatlyga besenli. Dawara döwlet senamynyň ýerine ýetirilmek hemde döwlet baýdamynyň alasmana garlanmagyna maşany. Soňra bayramçylyk çykyşlaryna şany sene münasibetli gutluklar aýdylyp, halkymyň bad kanunynyň aslynda eşleti durmuşda ýaşamagyny üpjün etmekde. Berkara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyda ötüşleriň batlyk adamlar bilen öňalp barýan arka dagly serdarymyda alkyş sözler aýdyldy. Soňra vilayet medeniýet müdürlüğiniň talip ýaşlaryň çaýgylar dörüjçilik toparlarynyň ýürüte taýýalan bayramçylyk çykyşlaryna giň orun berildi. Hoşawaly aýdymlar tan toparlarynyň ýerine ýetiren tanslary bu ýere ýygnanan bagtyar raýatlaryň kalbyny joşduryp, göňül goşuny ganatlanyrdy. Ustad estrada aýdymçylaryň belin joşky bilen ýerine ýetiren lawrly aýdymlaryna Berkara döwletiň täze iýamynyň galkynçy döwri, baky asuda erkana watanmaz, esasy kanunymyz hemde mukaddes döwlet baýdagymyz, hormatly prezidentimiziň alyp barýan il, halk, döwlet, bütün adamlar berkbetli belin temde rowaj işleri giňden wasp edildi. Bayramçylyk çeýresinde tan toparlarynyň joşky bilen ýerine ýetiren döwri wap tanslary dawrat naşanlar tarapyndan meherli garşylandy. Şany sene münasibetli Marga bayrama şegarta garçaýga Mary Murga wekil wadar ýolutyn etrapy häkimlikleriniň goramaklaryna medeniýet öýlerine aýdym saly dawaryl şäherler maslahatlar geçirli. Çykyşlarda konstitusiýanyň orny baş kanunymyň kämilleşdirilmegi hemde bitewligiň şan hökmüne belentan parlayan ýaşyl tugumyň mukaddeslikleri dogrusyna buýsunçlyk gurrunlar edildi. Bu ýerde aýdym saly çykyşlary da ularyn berildi. Kärdeşler arkalaşyklarynyň Mary vilayet birleşmesiniň hemde Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň bilelikde guramaklaryna baş kanunyň büýtünjüm baýdagymyz guwanjymatly aýdym saly bayramçylyk çeýresi geçirildi. Murat Garif adyny Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde Türkmenistanyň konstitusiýasy saglygy goraýşy döwri waplaşdyrmaň esasy hukuk gurallary atly alma maglumatlary geçirildi. Ýagşygellik Akaýew adyny Halkara Neft we Gaz Uniwersitetinde şanly seneler münasibetli geçirilen çeýreleri işin häsiýet maksus boldy. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutyna geçirilen çeýre şanly senelere bagşlandy. Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet baýdagy ýurdumyň berkararlygynyň binýatdyry atly alma maglumatlary Türkmen Oba Hojalyk Institutyna da geçirildi. Şanly seneler münasibetli bu ýokary okuw mektebine geçirilen aýdym saly bayramçylyk dawarasy baýdagyň belentleri dünýäň öňünde diýilip atlandyryldy. Olarda milletimiziň kalby dey nurana, Türkmen tebigaty dey owadan ýaşyl baýdagymyň waspy, şeýle de döwlet berkararlygymyň, hemişelik bitarapligymyň, asuwdalygymyň, erkinligimiň waspy, berkarar döwletimiziň täze iýamynyň galkynçy döwrüniň bede watly ötüş özgörüşlerini, üstümizdäki ýylla eksilmez ruh welentligi betlenip dawraly bellenýändigini giňişleýin beýan edildi. Türkmen Döwlet Maliýe Institutyna ýaşyl tugly diýarymyzda sanlyk iqtisadiýaty ösdürmäň hukuk esatlary atly alma maglumatlary geçirildi. Seyitnazar Seydadyň Türkmen Döwlet Mogulçylyk Institutyna Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet baýdagy bagtyar geljeň we ötüşleriň kepilleri atly alma maglumatlary geçirildi. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşy Institutyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli konstitusiýa we döwlet baýdagy midemäz mukaddeslikdir ady bilen geçirilen bayramçylyk dawarasy uly ruh welentligi betlendi. Konstitusiýamyz bolsa döwletimiziň midemäz hukuk binýady bolmak bilen halkymyzyň agzybirlik, demokratiýa, insanperwerlik, watançylyk hemde adalatlylyk baradaky arzuwlaryň beýany bolup durýar. Halkymyzyň geçmişini, şu gününi, geljegini özüne jemleýän mukaddes ýaşyl tugumyz türkmeniň kalby bolup dünýä ýüzüne nur saçýar. Türkmenistanyň Injiner Tehnik we Ulo Kommunikasiýalary Institutyna mukaddes ýaşyl tugumyz watanymyzyň berkararlygynyň nişanlary, ýurdumyzyň konstitusiýasy halkymyzyň asyrlar sire kalbyna göterip gelen arzuwlarynyň hasyl bolmagynyň beýanlary atly aýdym saly dawara geçirildi. Ýurdumyzyň konstitusiýasynyň kabul edilmeginiň 30 ýyllygyna bagşlanyp, Türkmenistanyň Milli Geňeşi, Magtumuly adyny ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi, halkara gatnaşyklar instituty bilen bilelikde geçiren bäýatleşigi ýokary netijelere betlendi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetli Türkmenistan adalatyň dawralanýan ýurdu diratly aýdym saly çäre geçirildi. Dawraň dowamynda ýurdumyzyň ötüşlerini ýaşyl tugumyzy wasp edýän aýdymlary, edebi saly çykyşlary uly orun berildi.
Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna baş kanunum ýaşyl tugum halkymyň goşa uýtanjatly aýdymtaly dabaraly çäre geçirli. Onda institutyň kuwat aýdymta toparynyň ýerine ýetirmegine birnäçe aýdymlary we tanıtylary tomaş edildi. Soňra bolsa institutyň professor muallimlarynyň we talip ýaşlarynyň gatnaşmaklaryna ilmi işleň sergisi ýaýbanlandyrly. Şeýle hem bu ýokary okuw mektebine türkmen tuğu agda berilen nişany ratly ilma malumatlaryga geçirildi. Kanunyň kämilligi işretli durmuşyň özünni ratly matlagat, Nevitga Senagat toplumynyň kärdeşler arkalaşygynyň geňeşiniň guramagyna da geçirildi. Şanly teneler münasibetli Aşgabat şäherindäki Siýasatçylyk orta hünär okuw mektebine dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň şahsy we köpçüliklerin agdalarynyň gatnaşmagyna duşyk dabarasy geçirildi. Ýaşlar guramatynyň Aşgabat şäheri we itiraf geňeşleriniň bayramçylyk münasibetli geçiren şäherleri uly ruhwetlige betlendi. Şan tena bagşlanan Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Döwlet Gullygy Akademiýasynyň guramagyna da bayramçylyk çäreti geçirildi. Ýaşyl tugumyz we itaady kanunymyz türkmeniň milli ýol ýörelgetiniň mukaddetlik nişanlary atly ilmi dörejilik matlagy Aşgabat Mali Ykdysady Orta Hünär Okuw Mektebine de geçirildi. Türkmenistanyň Bazar Amanfatynaky Döwlet Şagalar Kitapxanasynyň 1-nji Şagalar Sunwat Mektebine geçiren dörejilik duşugy baýdagymda bagtyýarlyk bady bar, kanunymda halkyň beýik bagty bar diýilip atlandyryldy. Aşgabat Aýdymsaz merkezindäki ýurdumyzyň sunwat ustalarynyň konserde Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet paýdagynyň güni münasibetli geçirilen bayramçylyk çärleriniň üstüne ýetirdi. Döwlet gurmak ýolgalaryny hemde türkmen halkynyň gymmatly demokratik tejribelerini jemleýän ýurdumyzyň esas kanunynyň kabul edilmeginiň we garaşly watanymyzyň mukaddes tugunyň dördülmeginiň gününi alamatlandyrýan bu ähli halk bayramçylyk insanperwer gymmatlyklary agrarlygyny hemde agdy berilmegi dawalanýar. Garaşda kemeşelik beýtarap ýurdumyzyň konstitusiýasy we döwlet paýdagy watanymyzyň şöhratly geçmişiniň suwutnamasydyr. Häzirki bagtyar günüň hemde beýik geljeginiň kepilleri, milli döwletlik ölgelerimiziň synmadlygyny hemde ebediligini ikrar diýen milli gymmatlygymyzdyr. Halkymyzyň ruh gymmatlyklary erip jewsleşmegi, halkyň arkadagy zamana sirle geçirilýän bu konserdiň baş taglimlarynyň biri boldy. Konsert maksatnamasynyň çäklerini garaşly watanymyzyň şu bagtyar güni bardaky saldy we tansly kompozisiýalar, şeýle-de türkmen halkynyň asylly aşyp gelýän özgörşi depdi suwlaryny görkezýän etnografik çykyşlar ýerine ýetirildi. Artistler halkymyzyň bitew we awadan döwlet bardaky ardygynyň hasyr bolanlygyny saldylaryň we tansylaryň üstü bilen beýan etdiler. Çykyşlar köp taraplygy, baý many mazmuny dürlü keşifleriň ulanmagy bilen tomaşaçylarda ýatynjyk majak täsir galdyrdy. Dep bolşýal bayramçylygyň ahyryna gadymy kuş dep tutans ýerine ýetirildi. Milli we dünýä medeni mirasynyň aýrylmaz böle bolan bu tans häzir günne täze many mazmuny bilen baýlaşdyrylýar. Konsert ýaşyl tugum bilen bagyt kanuny matly watançylyk aýdym bilen tamamlandy. Bayramçylyk konsertini atlaryň ählisiniň ýerine ýetirmeginde ýanglanan baýdym ýurdumyzyň täze taryhy ýamyny garaşdyrdy. Beýtarap watanymyzyň mukaddes tuguny Senat hökmüne ýanglanıp, halkymyzyň midemet agdy berligini we jewsligini, onuň parahatçylyk, dörejilik, insanperwerlik ölgelerini üýtgewsiz agrarlygyny alamatlandyrdy. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 18-nji maýda saat 20-den 19-njy maýda saat 20-nji boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugyny berýän habar bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirag kulmatardan tile sekundy 9-14 metr ýetýän şemal ufer hawa gijesine 17-20 gradus maýly gündüzine 29-34 gradus kenarky taraplaryna orta 20-25 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup azkim ýagyş ýagar ýyllarym çakma mümkin. Günne ordan tile sekundy 8-13 metr ýetýän şemal ufer hawa gijesine 16-21 gradus gündüzine 29-34 gradus maýly bolar.
Marw welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad günü ordan tili sekundda 7-12 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 17-22 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup, Demirabad günü ordan tili sekundda 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 18-23 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Daşowd welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup, güni ordan tili sekundda 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 14-19 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut howa bolup, az kem ýagyş ýagar, ýyllarym çakma mümkin. Güni ordan tili sekundda 8-11 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 18-20 gradus, gündüzüne 30-32 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 19-ny magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmany arşylýar. Ediz watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamynda howanyň derejesiniň ütkäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýerdeki häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 5 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütgemegi bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksaty bilen agyl burun örtügini ulanmakly maksat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mähriban ileşler. Olary berja etseňiz, ýylyň iseni pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşür etsenýär. Ýakly tüşüriň özüni bolsa halkyň behbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sağ olun, iyi adamlar.